Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şugun bilimler we talip ýaşar gününe hormatly prezident we Gurbanoğly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň edara binasy hem Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň sportyň olimpiýa görnüşleri fakultetiniň binalar toplumynyň açylyş dabarasy boldy. İyi vatandaşlar, hormatly dawara gatnaşyjylar. Ve Türkmenistan bir taraplyň mekany baltanlaryň ýerine şu ajaýyp güýdüň ýurdumyzda bilimler hem talip ýaşlar günü giýinden hem belläp geçýär. Bu bayram münasibetde sport we ýaşar syýasaty ministrligiň edara binasyny hem de Türkmen Döwlet Beden terbiýe hem sport institutynyň sportyň olimpiýa we görnüşleri fakultetiniň binalar toplumuna davaralas bulunmağa berýär. Menesin ähliýiňi bilimler hem talip ýaşlar günü hem de şu ajaýyp binalar asyp bulunmağa hem berme bilen tüýsürekden gutlaýar. Adamlar, garaşy döwletimiň alymly, bilimli, giň dünýä garaşy beden taýdan sagdy nesiller terbiýelep ýetişdirmek boýunça giň gerimli işler amala aşyrýar. Ýaşlaryň döwrewap bilim almaklary, beden terbiýedir hem sport bilen düýpli meşgul bolmaklar üçin ähli zerur şertleri döredýär. Meň amala aşyrýan bilim özgörtmelerimiň netijesinde Döwrewap orta we ýokary okuw mektepler açylýar. Olaryň täze binalary gurulyp ulanmaga berilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda 12 ýyllyk umumy orta bilime hem fany bilim ulgamyna geçmek syýasaty üstünlük durmuşy geçirilýär. Okuw mektepleri ýokary derejeli, käbil hünärler bilen barham netijeli üpçün edilýär. Olaryň işine kompüter enzamlary, täze tehnologiýalar, interaktiv multimedia, sanly bilim usullary giňden ornaşdyrylýar. Amma aşylýan bir işler bolsa, ýaşlaryň döwrüň hem talaplaryna laýyk bilim almaklaryna sagdan ötüp jemgyýetimizde münasip adamlar bolup hem ýetişmeklerine ýardam edýär. Biz sport hem ulgamyna gerimli işler amala aşyrýar. El adalatynda tagdym durmuş kadarlaryny ornaşdyrmak. Beden terbiýesi we sport dünýä derejesinde ösürme hem uly tagallar edýär. Olimpiýa hereketini, ýokary netijeli sporda we buğurda halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek üçin ähli zerur hem çäreleri görýär. Geçirilýän bu işler öňet netijeler hem berýär. Aşgabat şäherine 2017-nji ýylyň sentýabrynda ýokary derejede geçirilen ýapyk binalarda OMT sunat boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny ýurdumyzyň
spor siyasatynyň dawranmagynyň aýdyň hem mysaly hökmünde görkezmek hem bolar. Garaşly watanymyz 2018-nji ýylda hem Amul Hazar 2018 arty halkara avto rally ýarşy we agyr atletika boýunça dünýä çempionaty geçirilip halkara ýarşlaryny guramakda gazanılan tejribe iş hem ýüzünde hasem berkedildi. Biz 2011-nji 2020-nji ýyllarda ýurdumyzda sporda biziňi gollamak we ösürmek boýunça milli maksatnamasyny kabul etdik. Häzirki döwürde şu maksatnamanyň hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasynyň şäklerini ila darasında köpçülük bilen bilintirýäni we sporda hasa ösürmek boýunça ol işler amala aşyrylýar. Edýärmiz her bütün dünýä saglyk we velosiped günleri münasibetli şeýlem Türkmenistan sagdanlygyň we ruh höwnetiniň ýoly diýen şagar aslynda sagdan durmuş kadalaryny wagt etmek boýunça köpçülük bilen bilintirýär sport çärelerini halkara form maslahatlaryny geçirmek asylly däwe öwürli. Tarihi üçin bir gyýyka döwrüň içinde ata watanymyzyň şäherler hem owlaryny dünýä ölçülerine laýyk gelýän köpügli sport mekdeplerdir defhalary, toplumlary. Paýtagtyň Moskwa şäherine tebetde deň taý bolmadyk Olimpiya şäherjigi, golf sport toplumy. Awada milli siýasaty dolagyny köpügli döwre sport toplumy beýleki köp sanly sport hem defhalary gurulup ulanmağa da berildi. Mide halar raýatdan ruhy beden taýdan saglyşyk ösmegine turgunlarymyzyň talaba laýyk okuw turgunlyşyk geçmegine. Awrol hem halkara sport ýarşlaryny üstünlikli çykyş edip baýrakly orunlara hem münasip bolmagyna netijede bolsa garaşy bir tarap watanymyzyň ýaşyl tuğuny belinde parlatma giň mümkinçilikleri döredýär. Hormatly adam. Çykyşymyň başyndan hem bellep geçişim ýaly şuň biz sport we ýaşlar teatry ministrligiň teada edara binasyndan başga da Türkmen döwlet bilintir we sport institutynyň spordyň Olimpiya görnüşleri fakültetinin teada binalar toplumum açıp ulanmağa berýär. Bu toplum gelecekte garaşly ýurdumyň milli hem Olimpiya ýygyny toparlanyň turganlaryny Olimpiya hem Aziýa oýunlaryna dünýäde geçirilen beýleki ýerem halkara ýarşlaryna ýokary derejede taýýarlamağa da mümkinçilik berer. Edi watandaşlar. Nasagdyn durmuş hem kadalaryny giňden ornaşdyrmağa, sporda gollamağa hem ýaşlarymyň ilmli, bilimli, sagdyn hemme tarapdan kämil şahsiýetler bolup ýetişmegine gönükdiren wezipeler hem milli kanunçylygymyz hem öz beýanyny tapýar. Ýakynda Türkmenistan hem meclisi tarapyndan bedenteri hem sport hakkındaky kanun kabul edilmegi ýurdumyzyň bu gurdaky kanunçylyk hem binýadyny hasem berkitdi. Hormatly adamlar. Bir tarap döwletimiň bir alyp barýan içerem daşary siýasatynda dünýä halklarynyň arasynda dost soňluk hem gatnaşyklaryny putulandyrmak üçin parahatçylyk we awadançylyk ilçisi olan spordyň hem de sport diplomatiýanyň aýratyny moruny baýdyr. Umumy adamlar berkitdi durnukly mesajyň maksatnamalaryny gollamak bilen biziň ýolumyz Halkara Olimpiya Komiteti, Aziýan Olimpiya Geňeşi, bütün dünýä saglyk goraş guramasy, Birleşen Milletler guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasy, şeýlem spordyň görnüşleri boýunça halkara sewit guramagy bilen giňden hymmatlaşyk edýär. Ýyl saýyn ösürilýär. Bu gatnaşyklar bir tarap watanymyň halkara hem awraýyn barha hem ýokarlanýar. Näme bolşýary yer ýüzünde parahatçylyk berkitmek. Halklaryň arasynda dost, dogonluk gatnaşyklaryny putanlandyrmak hem de öýdara düşünşmek. Birek hormat goýmak hem ýürelgilerini ösürmek maksady bilen
garaşy bir tarap Türkmenistan halkara derejesinde sport bawaty bir näçe başlanmışlar öňüňde sürdi. Bir başlanmışlar dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan akrar edilýär we dogly bollanylýar. Birleşmiş Milletler Gulamatyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 2018-nji ýylyň 12-nji aprelinde 82-nji mejlisinde biziň döwletimizin başlanýagy bilen ýürüýtem rezolýusiýa kabul edilip, her ýylyň 3-nji iýunyň bütün dünýä velosiped güni aglan edilmek hem buňa aýdyň şaýatdyk edýär. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar. Döwletimizin döredýän mümkinçiliklerini peýdalanyp hem döwrewak bilim almak, sporty söýmek, sagdyn durmuş hem kadrlaryny eýerip, watanyň münasip oglama gyýlary bolup ýetişmek, ol garaşy diýarymyzyň ýaşlaryň muhaddes borçydyr. Alym, bilimiň, sportyň, sagdanlygyň we ruh höletdiň sağlaşan ýerine bolsa, insan özüne bagtyar duýar. Bunun aklady utgoşup adamy ösüşlere bir tepkitlere ruhlandırıyor. Yani gelecekte alamlı bilimli, giyin düşünceli, akbalan sporda bağlan hem yaşlarımızın kâde üstünlüklerini bilen vatanımızın ağırlayını hasem belinde kaldıracaktıklarını hem bir ananya. Hormatly adamlar, biz gelecekte hem yaşlarımızın düýüpli, bilim almaklary, ruh hem beden mümkinçiliklerini sağlaşykly, utgoşdurmaklary, halkara hem berteşiklerini şoğlu çıkış etmekler için hem döwlet derejesinde hemişe de alada eder. Hormatly dawara gatnaşyjylar, edi vatandaşlar. Men size ýurdumyzda giňden berilenýän bilimler we talip ýaşlar onu hem de sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrliginiň edara binasynyň şeýlem Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutunyň sportyň olimpiýa görnüşleri fakultetiniň binalar hem toplum asylyp ulanma berilmegi bilen ýendirerek tüýsürekde gutlaýar. Edi vatandaşlar, ben her ýerige berip jan sağlayıp, avadan hem bagtyar durmuşy. Garaşy hem bir tarap vatanymyzyň awlan hem barha artma uğruna hem alyp baran işlerinde ol üstünlükleri arz edýär. Sağ olun. Davara gatnaşýanlaryň şowkunly el çarpışmalary bilen toýbagyny kedip, mehriban arkadagymyz binaň içine girdi. Bir ýerde hormatly prezidentimiz talipler we olaryň halipalary, tälimçiler tüýsürekden mübareklediler. Merim bolşaly mehriban arkadagymyz özüniň şahsy görellesi bilen sport bilen iýdiglerini meşgullanmagyň artykmaçlyklaryny hemde sagdyn bedenine, sagdyn ruh diýen şygaryň dogrudygyny görkezýär. Döwlet daşlarymyz iýdiglerli türgönleşikleriň ansanyna wehmetsýerlik, ruhfelentlik we maksady okkunlylyk ýaly mühim häsiýetleri kemale getirýänini belliýär. Milletiň beden we ruhy taýdan sagdynlygy ýurdumyzyň rywaçlygynyň we okkunly ösüşiniň giregidir. Şoňa görä Türkmenistanyna bu meselelere döwlet derejesinde uly ähmiýet berýär. Hormatly prezidentimiz bir ýerde tälim alýan futsalçylar bilen söhbetdeş bolup, olaryň türkmen sportunyň awraýynyň bilinde galmagyna münasip goşant goşaklyklaryna anan bildirdi. Bilinçýäli şeýle Türkmenistanyna futsal boýunça Aziýa çempionaty geçirilmeli. Ýöne häzirki wagtda dünýädäki epidemiologiýa ýagdaýy nazara alynıp, ýeri dünýä we halkara ýarşlary, çempionatlary geçirmegiň wagty öýtgedildi.
Şunun bilen baglanykda Aziya Futbol Konfederasyasy bilen alalaşylyp Türkmenistanyny geçirilmeli futsal boýunça Aziya çempionatynyň hem wagtyny üýtgetmek baradaky çögüt kabul edildi. Hormat prezidentime de bular barada aýtmak bilen türkmen türgenleriniň ähli mümkinçilikleri özüne jemleýän häzirki zaman sport toplumlaryny ýokary derejeli türgenleşikleri geçirip iri ýaşlara taýýarlyk görjekdiklerini, şeýlekem geljekde guraljak halkary ýaşlaryna olaryň üstünlükli çykyş etjekdiklerini anan bildirdi. Hormat prezidentime de ýurdumyzda geljekde halkary ýaşlarynyň geçirijekdigini aýdyp, täze binanyň döwrewapdalyny futsal topunu depip bu toplumyň işine we türgenleriň bilen sepkitleri eýlemeklerini öz bolşly badalga berdi. Munyň özi türgenlerimizi täze ýeňişlere ruhlandyrar. Türgenleri ýokary derejeli türgenleşikleri geçirmäge we halkary ýaşlaryny guramaga ähli zerur mümkinçilikleri, şertleri özüne jemleýän binany towgat edeni üçin mehriban arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Soňra hormat prezidentime de bir ýerde türgenleşik geçen voleybolçylaryň ýanyna geldi. Döwletdaşlarymyz türgenler bilen söhbetdeş bolup, olara sport ýalemine üstünlikleri arzu etdi. Milli sport lugamalyny özgertmeleriň amala aşylmagy netijesinde öz üstünlikleri bilen ýurdumyzyň dünýä giňişligine awraýyny hassa belinde götürmäge, sport davatda gazanlanlary pugtlandyrmaga, sallamly goşant goşmaga taýýar wekinli ýaşlaryň täze nesli kemale gelýär. Mehriban arkadagymyz bir ýerde voleybol topunu urup, dünýä ýaşlaryna uzaýan asylly ýörelgelere badalga berdi. Garaşsyz hemiçelik bir tarap watanymyzda ýaşlar siýasatyna, bilimi, sporty ösdürmäge, bir mühim ulganlary dünýä derejesine çykarmaga uly üns berilýär. Türkmenistanyň bilim ulgamynyň keýlini ýygyderli ýokalandyrmak, türgenleriň hüner derejesini kämilleşdirmek boýunça netijeli işler alınıp barylýar. Soňra mehriban arkadagymyz sportyň basketbol we tenis görnüşleri bilen meşgullanýan zala bardy. Hormat prezidentime de bir ýerde türgenleriň okuwlary, taýlap bilen ugurlar bilen gyzyklandy. Mehriban arkadagymyz ýaş türgenlere nesihatlary berip, iri halkary ýaşlaryna ýurdumyzda münasip wekilçilik etmäge, munyň üçin bolsa öz ussatlyklaryny artdyrmak üçin döwletden hemme şertlerden peýdalanyp, düýpli we ahlakly taýýarlanmaga çagyrdy. Türkmen sportuny täze binetliklere çykarmaga ýardam etjek, ýokary hünerli hünermenler taýýarlamaga uly ähmiýet berilýär. Şeýle hünermenler taýýarlamakda Türkmen döwlet beden terbiýe we sport instituty möhüm orna ýerýär. Bugün Türkmenistanyň sport bilen meşgullanmak awraýly we hormatly iş hasaplanýar. Munyň özi Türkmenistanlaryň ýaş nesliniň tagdyn durmuş ýerlegesini saýlap alýanlygyna aýdyň şaýatlyk edýär. Soňra mehriban arkadagymyz sportyň tenis görnüşi bilen meşgullanýan türgenleriň ýanyna gelip, ular bilen söhbetdeş boldy. Hormat prezidentimiziň belleşýäli Türkmenistan sport lugamalyny bilimi işini, milli tejribäni netijeli ulanmak bilen birlikde dünýäniň iň gowy tejribesini özleşdirmäge gönükdirýär. Bu wagtda ýurdumyzda dünýäniň köp döwletleri hemde halkary federasiýalar bilen atnaşykly hyzmatdaşlyk edýär. Talip türgenler okamak, dünýä ilmine çuňur aralaşmak üçin bolşýaly döwletden amatlyklardan, aňrabaş şertlerden netijeli peýdalanyp, Türkmen sportunyň dünýä ýüzüne kawraýynyň birinde galmagy ornuny, ähli tagallalaryny, okuýup başlandyklaryny, gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Soňra hormat prezidentimiz bir ýerdäki anyklaýyş zalyna baryp, türgenleriň işi okuýup bilýanyň esasy ýagdaýlaryna baha bermek üçin niýetlenen hemde bir maglumatlaryň esasyna türgenleri taýýarlamaga, usullary we özbaşlyk maksatnamalary taýlap almaga kömek edýän bir ýerde gurnulan ýürüýte döwrewap enjamyň iş aýratynlyklary hemde häsiýetnamalary bilen giňişden gyzyklandy. Türgenleriň fiziki we fiziologiýa ýagdaýlarynyň görkezlerini kesgitleýän, şunyň ýaly ýokary taýyklyk bolan ugurdaş anyklaýyş enjamynyň türgenleşikde agran salmagyň ýygylygyny we dowamlylygyny üýtgetmäge hemde olaryň netijelerini ýokalandyrmaga mümkinçilik berýänligi bellenildi. Häzirki wagtda adamyň has giň aýran meselesi işiniň durmuşynyň oturan ýagdaýynda bolmagydyr. Şundan köplenç oňurga ýyşarýar we üýtgeýär. Şol sebäple mişsalar gowşaýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şoňa görä-de şunyň ýaly anyklaýyşyň etatyna dogry saýlanyp alynan beden maşklary türgenleri bedenleriniň gerekli ýagdaýyny saklamak bilen birlikde beýlik adamlara da saglygyny dikeltmekde bedeniň gadaly fiziologiýa ýagdaýyny saklamaklyga kömek eder. Bilşimiz ýaly ýurdumyzda sport lugamalynyň maddi enjamynyň bünýadyny putlandyrmak işleri giňden ýaýwangandyrylýar. Onuň düzümine alman öňde barjy gazananlary, şol sanyna tany tehnologiýalar ornaşdyrylýar.
Bugün açılıp ulanmağa berilen Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutunyň Sportyň Olimpiýa Görnüşleri Fakultetiniň binalar toplumum bir işleriň aýdyň netijesidir. Mehriban arkadaşymyz bir ýerde oturdulan dürli sport enjamlarynyň aýratynlyklary we olaryň häsiýetleri bilen tanışyp, sport enjamlarynyň dogry we dürüst ulanmagynyň insan saglygyna oňyn täsir edýänini, aýratyn olaryň ýaşlaryň sağlaşyk ösüşine mühim orny eýleýänini belledi. Määlim bolşaly ýurdumyzda adamlaryň esasanna ýaşlaryň köpçüliklen beden terbiýege ýokary netijeli sport bilen meşgullanmaklary üçin ähli zerur şertler düzülýär. Durmuşlugymna degişi binalaryň taslamalary taýýarlananyna, olarda sport toplumlarynyň, sport meýdançalarynyň gödüňde tutulmagyna mühim ähmiýet berilýär. Döwrewap sport toplumlaryna köpügürli stadionlarda ýokary derejeli türgenleşikleri, halkary ähmiýetli ýarşlary geçirmek üçin ähli mümkinçilikler üpçünedilýär. Şeýillikde Türkmenistan hormaty prezidentimiň tagallasy bilen halkary ähmiýetli sport ýarşlarynyň geçirilýän ýurty hökümine ikrar edildi. Ýapyk binalarda we Sewiş sangaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň gojokly göreş boýunça dünýä çempionatynyň, şeýle hem agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň we Amur kadar halkara awtoralytynyň biziň ýurdumyzda geçirilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Dürüdilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan türkmen türgenleri halkara ýarşlaryna işen gatnaşyp ýokary netijelere eýe bolýarlar. Bu bolsa Türkmenistanyň sport bawatak awraýynyň birinde galmagyny üpçün edýär. Munyň özi ýokary netijeli sportyň ösürilmegi bilen bir hatarda ýaşlaryň sagdyn bedenli, bilint ruhly bolmaklaryny şertlendirýär. Hormat prezidentimiz bir ýerde olimpiýa türgenleri taýýarlamagyň köpügürli ulgam üçin ajaýyp şertleriň düredilýänini bellep, türgenleri taýýarlamak işlerini alyp barmak bilen baglanyşykly, degişli tawşyklar berdi. Soňra Mehriban arkadaşymyz sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň täze binasyna gelip, täze binanyň toý bagyny kesdi. Hormat prezidentimiz täze binanyň binagarlyk keşfine aýratyn üns berdi. Hem de onun birinci katında yerleşen sport muzeyine vardı. Muzeyde koyulan gymmatlyklar ýurdumyzyň sportunu ösürmek uğurlaryna, döwlet syýasatyna we täze taryhy ýamda bir ulgamda Türkmenistanyň gadanan üstünliklerine bagşlanypdyr. Hudusanna muzey gymmatlyklarynyň arasynda awraýly halkary ýarşlaryna türkmen türgenleriniň dürli ýerlerde gadanan bayraklary, ýadgarlyk sowatlyklar bar. Mehriban arkadaşymyň ady bilen baglanyşykly gymmatlyklar aýratyn hormatly orna ýelýär. Bir ýerde Afrika Eka-Race Rally Marafonynyň ýol başçysy Jean-Louis Lesser tarapyndan döwlet başlarynda gowşurylan Amur kadar 2018 halkara awtoralysynyň ýürüýte bayragyny Mehriban arkadaşymyň bir ýarşlaryň ilkinji tapgyryna çykyş edip giyinen sport libaslaryny görmek bolýar. Tağdan durmuş ýergileriniň işin tarapdary bolan Mehriban arkadaşymyň aladary netijesinde Türkmenistanda köpçüliklerin beden terbiýe sagaldyş hereketiniň hemde sportda ýokary kazananlaryň ösürilmegi döwlet syýasatynyň möhüm ileri turýan ogurlarynyň birine urildi. Munyň şeýledigine ýurdumyzyň dürli künjeklerini giň erime eýe bolan döwrewap sport desgalarynyň, stadionlaryň, beden terbiýe sagaldyş toplumlarynyň, aýlaglaryň, sport mekdepleriniň gurulşyklary şaýatlyk edýär. Hormat prezidentimiň başlangyjy bilen geçirilýän Türkmenistan ruhvelentligiň we sagdyrlygyň ýurt diýen 20 çörli Spartakiýada hem muňa aýdyň tutnamy bolup hyzmat edýär. Döwlet başlarymyň alyp barýan açyk gaplar we giň halkara hyzmatdaşlyk syýasaty ýurdumyzda iri ýarşlaryň gurulmagy hemde türkmen türgenleriniň olimpiýa hereketine barha işin gatnaşmagy netijesinde diýarymyzyň sportunyň öz ösüşine kuwatly terge eýe bolanyny bellemek gerek. Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň 2017-nji ýylda Aşgabatda ýapyk binalarda we Sewiş sangaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmek baradaky çödügdi. Bir syýasatyň dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edilýänliginiň subutnamasy boldy. Türkmenistanyň Merkezi Aziýa sebitinde bir awraýly oýunlary kabul etmek hukugyna ilkinji bolup eýe bolmagy bellälikdir. Şol oýunlar bolsa iň ýokary guramaçyk derejesinde beýik üstünlüge beslenip geçirildi. Aşgabat 2017-niň oýunlary muzeýiň gymmatlyklaryna da öz beýany tapdy. Şeýlegen bir ýerde Samba Federasiýasynyň ýol başçy tarapyndan Mehriban arkadaşymda dünýä geňişligine sambany ösürmäge uly goşant üçin 2019-njy ýylyň aprel aýyna gowşurylan halkara Samba Federasiýasynyň sertifikaty hemde samba libasy goýulypdyr. Bir ýerde halkara velosipedçiler birleşiginiň sertifikatyny görmek bolýar.
Hormat prezidentimiz Beý Bayragy Birleşen Milletler Romas tarapyndan bütün dünýä velosiped gününiň döredilmeginiň başlyny başlanygy üçin hemde ýurdumyzda we tutuş dünýäde velosiped sportuny ösdürmäge uly gollawunyň nyşany hökümine münasip boldy. Beý Bayragy Hormat prezidentimize geçen ýylyň 3-nji iýunyna Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýol başlygy uçurdy. Muzeyin gymmatlyklarynyň arasynda ýurdumyzyň sport gomuna gazanan dürli üstünlikler üçin berilen Guinness'in rekordlar kitabynyň sertifikatlary 2018-nji ýylda Aşgabatda geçirilen agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň medallary, köp sanly kuboklar we dürli ýarşlaryň bayraklary bar. Hormat prezidentimiz il saglygy, ýurt baýlygy diýen şygardan ruhlanyp, sport bilen meşgullanmagyň, tagdyn durmuş ýelgilerini eýermegiň, insan saglygynyň berkitilmegine mühim orun eýilýänini bellädi. Mehriban arkadagymyz dawara gatnaşýanlary bugünkü şanly wakalar bilen ýene de bir ýola gutlap, hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadgarlyk ýazygy ýazdy we hemmelere üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady. Şugun ýurdumyzda ýanylan mektep jaňlary bilen täze okuw ýylynyň başlanýanyny aňlayan bilimler we talip ýaşaryny uly ruh bilen täzesendi. Türkmenistan beýtaraplyk mekanyny we şanly senanyň hormatyna geçirilen dawarlary mehriban arkadamyza aýdylýan alkyş sözler bilen utgaşdy. Paýtagtymyzda mektep okuwçylary we talipler garaşsyzlyk binasyna hem dahyl vilayatynyň Göktepe etrawynyň azgan dowasynyň 27-nji orta mektebindäki Berdimuhammed Anaýewiň ýadygärligine gül eselerini goýmak dawaratyna gatnaşdylar. Şanly münasibetli geçirilen dawaral nizamlarda hormatly prezidentimizden bayramçylyk gutlawy görli. Döwlet başçylygy ýaş nesillere edid watanymyza mundan berekde gülledip ösürmegiň bähridine bilimler we uly atışlar dünýäsine hoş niýetli we pek ýol atyryp, ak ýol arzu etdi. Bilim almak, hüner öwrenmek, beden we ruhy taýdan sagdyn ösmek halkymyzyň gadymdan gelýän nusgalyk milli ýörelgösüri. Şoňa görä-de ilim we bilim mabatda ata-babalarymyz bal süýji ballan bala süýji. Çağa edid edebi ondan emedid ýaly terbiýeçilik ähmiýetli dürdäne sözler döredipdirler. Sebebi ýaş nesillerimizden hemme taraplaýyn sagdyn we saatlaşykly ösmegi, döwrüwap ilim bilim edip terbiýe almagy, watançy nesiller bolup kemale gelmegi biziň baş maksadymyz bolup durýar diýip gahrman arkadagymyzyň gutlagyny bellenilýär. Mälim bolşaly ösüp gelýän nesil döwlet başçylarymyzyň ägirt ulalydasy bilen gurşalandyr. Olar üçin häzirki wagtda ýurdumyzda saatlaşykly ösmäge mümkinçilik berýän ähli şertler döredilýär. Okuw terbiýeçilik merkezleri okutmagyň iň öňde barjy tehnologiýalar bilen öpçün edilen. Olar ýaşlyň intellektual okuwyplarynyň, köp taraply dörejilik zekinleriniň we başarnyklarynyň, sport okuwyplarynyň hüner taýdan kemale gelmek üçin zerur serişdeler bilen öpçün edilenler. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine geçirilen ilkinji jaň dawaralaryna arkada prezidentimizden gutlagynyň ruhlanan talip ýaşlar edid watanmyzy gahrman arkadagymyzyň amala aşyrýan beýik özgertmelerini şirin mukamlaň üstü bilen tariplediler. Bilim alýan ýaşlar talipler baradaky meseleler döwlet siýasatynyň hem işi üns merkezinde bolup we häzirki döwürde de şeýle bolmagyna galýar. Hususan ýaşlaryň jemgyýetçilik özgertmelerini geçirmäge taýýarlygyny gazanmak, olary durmuşyň ähli taraplaryna uygunlaşdyrmak döwrüň wajyp wezipelerinden biri bolup durýar. Şunuň bilen baglykda döwlet strategiýasyny ösüp gelýän ýaş nesliň jemgyýete münasip agzay hökmüne goşulmagy, ýurdumyzda amala aşyrylan özgertmeleri dowam etdirjiler bolup ýetişmekleri bilen baglanşykly meseleler çözmekde täze çemeleşmeleri ulanmak we bilim alýan ýaşlar üçin goraglygyň kepillendirilen ulgamy döretmek möhüm wezipeleň hataryna kesgitlenen dip dawaralary gatnaşanlar uly buýsanç bilen bellediler. Bilim ulgamyny amala aşyrylan döwrewaplaşdyrmak siýasaty möhüm özgertmeleri üstünlikli durmuş ornaşdyrmagy, ýurdumyzda ýaş nesile berilýän bilimiň hiliniň dünýä derejesine laýyk bolmagyny öpçün etmäge, terbiýeçilen we molimden, hünermenliň has netijeli işlemegine giň ýol açdy. Şonuň bilen birlikde mektebi çağları idaralarynyň, orta mektepleň, orta hüner we ýokary okuw mektepleriniň degişli meýnamalarynyň we maksatnamalarynyň täzeden taýýarlanylmagy, gahrman arkadagymyzyň bilim özgertmelerini gyýtgy wagtyň dowamynda täze bilentlikleri çykarmagy mümkinçilik berdi. Her bir täze okuw ýylynyň ýaşlara bilim we terbiýe bermegiň has netijeli orlar bilen baýlaşdyrylýanyny paýtagtymyzda geçirilen ilkinji jaň dawaralaryna çykyş edenler aýratyn notadlar.
Täze okuw ýylynyň ilkinji tapagy bolsa, Türkmenistan bitaraplygyň mekaniýan şygarasyna geçirildi. Munyň özi ýaşlarymyzyň edid watanmyda gahrman arkadamyzyň durmuşa geçirgen beýik işlerine buýsanjyny hasam belende göterge. Şeýle bolan soň bilim işgärleri, talip ýaşlardyr mektep okuwçylary gahrman arkadamyda tükenüksiz hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Şeýle ýurdumyň harby hukuk goraýjy daralarynyň harby bilim ojaklarynyň bilimler we talip ýaşary münasibeti dawarlary Türkmenistanyň Gorunmak ministriniň Berdimuhammed Anaýbadynaky 1-nji ýürütülüşüň harby mektebindäki ilhalar insan esker Ustad Mugallim Berdimuhammed Anaýbaň ýadygaryny hemem halyk hakydasy ýadygarlyk toplumy gulleselerini goýmak bilen badalgaly. Täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli dawarlaşyşlar ýadygarlyklar toplumynyň öňündäki meýdançyda dowam edip bu ýerde hormatly prezident bilen bayramçylyk münasibetli iwran gutlagy okully. Harby hoşallyk häýetini ýokary ruhlanlyk ýagdaýyna kabul edilen gutlagy sözünden soň medeni maksatnama itahatyny watançylyk hemem harby bilim bilen baglanyşykly görkezme çykyşlaryna orun berildi. Çykyşlarda ýurdumyzyň harby hukuk büniýadynyň mähkemligi, mukaddeslik hemem rowaşlygy açylyp görkezildi. Şeýle edep sahada çykyşlary dawara gatnaşýan şahsy düzümüň watançylyk ruhuny berende göterip, saýlap alan hünerini burany buýsan jartyrdy. Dawran dowamyny edilen çykyşlaryň ählisinde harby sunugaty we harby alim bilimi kämilleşdirýän, watançylygyň belend nusgatyny görkezýän hormatly prezident we Türkmenistanyň ýaragly ýüşleriniň belend serkerde başlanyň adyna alkyşly sözler beýan edildi. Şugun ýurdumyzda giňden bellenilýän bilimler we talip ýaşary gününiň dawarlarynyň şäklaryny paýtatymyzda täze 21-nji ýürütülüşdirilen terbiýeçilik okuw mektebiniň binalar toplumynyň açylyş dawarasy boldy. Muň özi Mehriban arkadamyň ýolbaşçylygyny bilim ulgamynyň giň garymda ösdürilýändiginiň aýdyň subutnamasyny öwrüli. Aytatymyzda täze 27-nji ýürütülüşdirilen terbiýeçilik okuw mektebiniň binalar toplumynyň açyş dawarasy şadlyk şowkuny etdi. Mektebiň öňündäki owadan berilen meýdançada uly bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Aýdym saly bayramçylyk çykyşlary bu waka ajaýyp öwüşgän şaýdy. Bugunky şany sene täze mektebiň açyş dawarasyna atmazlaryň durmuşynyň hakykatdan ýatdan çykmajak wakasyna öwrüli. Täze mektebiň dawraly ýagdaýda açylmagy berqarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne Türkmenistana çağlaryň münasip terbiýelenmegine we ösmegine uluslararasy innowatsiýa kadar aýdynlyk merkezi. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaşnetli, milli we umumy adamlar gymmatlyklarynyň esasyna terbiýelemek, Mehriban akademiyanyň ýolbaşçylygyna berqarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne amala aşyrýan giň meşgully özgertmeleriň esasy uğurlarynyň biridir. Ulgamda özgertmeleriň üstünlikli amala aşyrmagy, okutmagyň öňdewarjy usullaryny giňden ulanmak, ýaşlarda döwre wagt günär enliklerini kemale getirmek, ýokary günärli işgärler taýýarlamak bilen baglanyşyklar. Şu wagtda bilim ulgamynyň işgärleriniň ma'lumlarynyň öňüne wekinli we täzeçe pikirlenmegi başarýan ýaş netli terbiýelemek, okuw kitaplaryny hemde gollanmalaryny, meýilnamalary we maksatnamalary kämilleşdirmek, edip watanymyzyň dünýäde awraýyny hassa belende galarmak işine sallamly goşuntmak wezipet durýar. Bu ýerde hormatly prezidentimiziň şanly bayramçylyk münasibetli iwran gutlagy dawarly ýagdaýda golly. Mehriban akademiyanyň gutlagy gyzgyn el çarpışmalaryna garşylandy. Şeýle-de dawaranyň dowamyna çykyş edenler hemmeleri bugünkü ajaýyp waka bilen gyzgyn gutladylar. Türkmenistanyň täze bilim siýasatynyň şany bolan mektep, okuwçylar we dawaranyň mehmanlary üçin gapylaryny giňden açýar. Döwletimiz ýaş nesliniň döwre we bilim we terbiýe alyp, ýurdumyzda hemde halkymyza münasip hyzmat etmek üçin ähli şertler döredýär. Milli liderimiziň belleşi ýaly biziň esasy wezipemiz halkymyzyň taryhyny oňat bilýän, ýurdumyzyň häzirki döwürde gazanýan uly üstünliklerine buýsanýan, garaşsyz hem bitara Türkmenistanyň şan şöhratyny hassa artdyrmaga çalışýan hakyky watançylaryň neslini terbiýelep ýetişdirmekden ibaratdyr. Soňra dawratnaşlar täze mektep bilen tanışdylar. Binanyň iwanyna mektep okuwçylarynyň topary ruhuny entekde we uly joşgam bilen çykyş etdiler. Olar ýaş türkmenistanlar ötüp gelýän nesiller baradaky aladat üçin milli liderimize tüý sürekden hoşallyk bellerdiler.
görnüşler mektep okuwçylaryň garaşsyz baky bir tarap watanmyda Mehriban akademida bolan çuňur hoşarlyklarynyň tinasy bolup ýanlandy. Soňra da baranyň mihmanlary täze okuw binasy bilen tanışdylar. Bir ýerde okuw derslerini, terbiýeçilik işlerini ýokary derejede geçirmek, beden terbiýe, sport we meden çäýerleri okuwçylaryň bilimini artdyrjak çäýerler guramak üçin hemme şertler döredilipdir. Sınıf otaklary we iş otaklary, häzirki zaman multimedia we kompýuter enzamlary, dörli dersler boýunça okuw gollanmalary bilen üpjünedilipdir. Ýürütülýän toplumda innowasion taýdan okutmagyň konsepsiýasyna laýyklykda taýýarlaş toporuna başlap, esasy dersler bilen bir hatarda türkmen, ingliz we rus dilleri çuňlaşdyrylyp öwrediler. Zerur bolan ýagdaýyna bolsa, beýleki daşarur diller hem öwrediler. Şeýrede okuw maksatnamasy aýdym, çeperdörüjilik, tekniki gurnama ýaly dersler we beýlekiler bilen baýlaşdyrylypdyr. Goşmaçy okuwlar okuwçylaryň başarnyklaryna görä guralar. 5-nji sınıfdan başlap ingliz dilindäki dersleriň sany artdyrlar. 6-njy dersten başlap mekdebiň okuw meýnamasynyň esasyna käbir dersleri ingliz diline geçirmek maksat edilýär. Daşary dillerini öwrenýän mektep okuwçylary ýürek buýsançlaryny şeýle beýan edýärler. Bu terbiýeçilik okuw toplumyna taýýarlaş toporuna, günüň ikinji ýarymyna ýaş aýratynyklarına, körpeleriň okuyuplaryna laýyklykda akyl ýetiriş oýunlary arkaly okutmagyň häzirki zaman usullarynyň kömegi bilen daşary dillerini sugura çekmegi, aýdym sady, tans etmegi, hereketli oýunlary öwretmegi guramak meýleşdirilýär. Şeýle-de çağalar öz gyzyklanmalaryna görä aýdym sady, sugura çekmek, sport gurnaklaryna çekiler. Täze 2020-2021-nji okuw ýylyna mektep okuwçylary ýürütülýän mektebi sewkatdaşlaryň esasyna taýýarlaş toporuna bolsa 5 ýaşly çağalar kabul edildi. 1-nji sınıfda 6 ýaşly çağalar alındy. Beýleki mekteplerden bu mektebe geçmek isleýänler 2-nji sınıfdan geçirildi. Mektepde inatalaryň islegine görä uzaldylan günüň topor işler. Çağalaryň ygtyýaryna uly kiçi sport zallary hemde mekdebiň şäherlerine ýerleşdirilen açyk howada futbol, voleybol, basketbol, ýeňil atletikanyň durly görnüşlerle meşgullanmaga şeýle-de sport ýaşlaryny geçirmäge niýetlenen sport meýdançylary bar. Mektep okuwçylaryny durly taraply terbiýelemek üçin zähmet okuwynyň otaklary hem gözüňe tutulupdyr. Şolarda gyýjaglar tikin tikmegi, nagış etmegi, milli naharlary taýýarlamagy, oglanlar bolsa agaç ustasynyň we kewşirlemek işiniň başarnyklaryny, zergäçilik usfatlarynyň sirlerini ele almagy öwrenýärler. Şonki açyş dawarasy münasibetli täze mektebi hemde çağalar wagyna Mehriban akademiyanyň adyndan täze awasta ulaglar dawaraly ýagdaýda goşarly. Olar türkmeniň milli däp desulyna laýyklykda dawaraly garşalyny. Açyş dawaratmyjlar ýurdumynyň bilim ulgamyny özgörtmegiň garaşy döwletimizi hemme taraplaryň ösürmekde ul ähmete ýeýdigini atap, hormat prezidentimize ösüp gelýän ýaş nesil barada ýagdaýsyz alady diýen üçin tüýs sürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde milli liderimize berk jan sağlyk we Mehriban halkymynyň awadançylygyny hemde ýyly watanymyzyň gülläp ösmeginiň bähwidini alyp barýan äger türlü işlerine täze üstünlikleri arzu etdiler. Şeýle-de dawara gatnaşylar 21-nji ýürütülýän terbiýeçilik okuw mektebiniň çägini gurulan körpe nesilleri mektebi taýýarlama niýetlenen azaýyp binada döredilen şertler bilen tanışdylar. Oňa 5 ýaşly körpejeler kabul edilýär. Bu ýerde mektebi senli ýaşda körpeje oglanjyklar we gyýjagçylar üçin hemme amatly şertlerdir, oňoýlyklar döredilipdir. Çağalyň ýaş aýratynlygyna, hemme ukuyup başarnygyna görä, olar bilen tejribeli terbiýeçiler degişli okuwlar geçerler. Muň üçin ýürütülýän otoglar hemme zerur okuw gollanmalardyr, enzamlary bilen enzamlaşdyrylypdyr.
sağılın yatıp durmağına niyetlenen otoglarda da kimma amatlı şertler döredilipdir. Howullardır, aşkana, sport dağları, durlu oyun meydansaları ve beylekleri de körpünün ıhtiyarında. Amala asırlan bu tatlamalar milli lidermizin bilim ulgamını himme taraplayın östürmeye gönükdürülüp, yolu goýulan giňerimli işlerinin çayaklarına amala asırlaya. Täze ýürütelöstirilen terbiýeçilik okuw mekdebinde dürli dilleri öwrediler. Garaşdydy. Baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde ötüşleň täze sepkitlerine we belentliklerini çykarmakda. Jemgyýetimizde talaşly ötüşi üpçün etmekde, ilim bilim ulgamyna aýratyn orun degisledir. Çünkü bu ulgam adamlat ötüşünü kesgitleyen esasy görkezülen bir yerdir. Şoň üçinem hormatly arkadaşymyzyň berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne alyp barýan oýlanşykly we öňdöňgörjülükli döwlet siýasatynyň esasy gurularynyň bir hökmünde ilim bilim ulgamynyň kämilleşdirilmegine, ýurdumyzyň bilim intellektual mümkinçilikleriniň hemem bilim edaralarynyň maddi enzamlaryň binýadynyň puwtalandyrylmagyna, şeýlelikde bolsa milli liderimiziň tagallalary bilen ýurdumyzda ilim bilim ulgamynyň derejesiniň kämilligini gadanmaga uly ähmiýet berilýär. Bu işleň ählisi, hormatly arkadaşymyzyň ýollaşylygyna ýurdumyzyň bilim terbiýeçilik ulgamyny hasy döwrat derejede ösdürmeklik maksat edinilip, bildirilýän talaplaryň ýokary dereje göterilendigine şaýatlyk edýär. Şeýle bolan soň milli liderimiziň tagallaty bilen bu ulgamda uly özgertmeler amala aşyryldy. Olun himmetinin maksady bolsa, ýurtda dünýä derejesindäki mümkinçilikleriň ören el ýeterli bolmagyny gazanmagy üpçün etmekden ibaratdyr. Mehriban arkadaşymyzyň belleýişi ýaly bilimli nesil kuwatly watanlar. Watanymyzyň kuwatynyň derejesi, nesillerimize berilýän bilim derejeleri hemde bilim bermek üçin döredilen şertlere baglydyr. Şulardan çen tutanda Türkmenistanlyň häzirki nesilleriniň bilim derejesiniň döwrap ýagdaýda ösdirilýändigini we barha kämilleşdirilýändigini ynamly tap bolar. Bular arada toplumyň asys dawratyna gatnaşanlarym ýygyderli bellep, muň üçin hormatly prezidentimde tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Hormatly prezidentimiz döwlet başyna gelip turu başdan ö tutumly işleriniň başyny bilim ilim ulgamyny kämilleşdirmekden başlady. Hormatly arkadaşymyz men halkymyzyň esretli durmuşynyň gözdaşyny, ilim bilim ulgamynyň kämilleşmegini görýärni bellemek bilen, gysga wagtyň dowamyna ýurdumyzyň bu ulgamyna köp işleri durmuşa geçirdi. Şol işleň häzirki wagtda oňy netijelerine, berýän datly mewelerini bilen her birimiz şaýat bolýar. Muňa Türkmenistanly raýatlaryň ýokary derejede sowatly we bilimli bolup, häzirki zamanyň halkara akymlaryna degisli derejede talaşykly goşulmagyny üpçün etýär. Milli liderimiziň ýollaşylygyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň şu güni barha rowaşlanýar. O bolsa biziň röwşen geljegimiziň kepiller. Şuň ýaly ajaýyp durmuş, esasany ýokary hil derejesine çağlara bilim terbiýe berilmeginiň dolup edilenligi üçin täze ýürütelöstirilen terbiýeçilik okuw mekdebiniň ähli muallimleri, terbiýeçileri, hemem okuwçylary we körpeleri mehriban arkadaşymyza tüý sürekden sag bolsun aýdyp, hoşallyklaryny bildirýärler. Bilimler we talip ýaşargyny Mary welaýatynyň Tagtabalar etrawynyň sanlyk gaçy geňeşliginiň oktyabr obasynda täze gurulan 320 okuwçylaryny döwrap 15-nji orta mekdebiň açylyş dawrasy boldy. Oňa owaň ýaşaýjylary, ata-eneler, bilim işgärleri, mekdebiň okuwçylary, etrawyň ýaşulary, kümüş taşly mehrem eneler gatnaşdylar. Täze mektep saýyny Mary welaýaty häkimliginiň düýpli guruluşyň düýürlüğiniň buyurmasy esasında Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeççiler birleşmesiniň agdaty bolan Mary şäherindäki Erkin Däkmet Hususy Käherhanatynyň ustad guruluşçylary ýokary hil derejesine bina etdiler. Dawara gatnaşýanlary Tagtabalar etrawynyň medeniýet bölüminiň aýdymsaz bagşylar we tant toporlary öýleriniň şyryn aýdymsazlary, joşgyny tantlary bilen garşy aldylar. Medeniýet we sunugy dustatlarynyň ýerini ýetiren aýdymlaryny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk zamanasy, her güni täze ajaýyp üstünliklere betlenýän asuda we baky bir tarap watanymyz, il halkymyzy gün kebi çoýup, döwletimizi ötüşleň täze belentliklerini tarap alyp barýan gahryman arkadaşymyzyň il halk, döwlet hemde
bütün adamdat behwitli işleri belent joşgyn bilen wasp edildi. Döwletimizin baky bir taraplygynyň 25 ýyllyk şanly toýunyň toýlanýan ýylyny, obanyň sagalaryna azaýyp sogat bolan, mektep binasynyň açylış dawratyna çykyş edenler, ýurdumyň bilim ulgamyna düýpli özgertmeleri amala aşyryp, ilmli, bilimli, giň dünýä garaýşly, täze tehnologiýalardan başgarýan ýaş netli terbiýelep ýetişdirmek ugrunda taýdy tagalalar etýän hormatly prezidentimiziň adyna alkyş söýlerini aýdap, gahrman arkadagymyzyň zanynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny arzu etdiler. Täze mektep zaýynyň gurulşygyny, has tapawuklanyp işlän gurulşçylary, hormatly prezidentimiziň adynyň sogatlyň gowşurulmagy, säräniň iň bir dawraly pursatlary boldy. Bu ýerde ilkinji zaň kakylmagy bilen mektep zaýynyň içine giren hormatly mehmanlary ýaş skripkaçylar garşy aldylar. Soňra ýyl tiýlagly ýaşullar, gümüş saçly mehrem eneler mektep zaýynyň okuw dertlerine degişli otoglaryna, okuwçy ýaşlara çuňur bilim we terbiýe almak üçin döredilen şertler bilen içkin tanış bollar. Täze mektepde täze okuw ýyly Türkmenistan bir taraplyň mekan diýen sapak bilen başlandy. Täze mektebiň binasyna okuw otoglarynyň 51 bolup, olar inkemil tehnologiýaly kompýuter enzamlary, interaktiw hemde multimedia tagtalary, beýleki döwrap okuw görkezme sabaplary, tehnik derişdeler, diýwarlyklar bilen üçin edildi. Mektebiň zähmet okuw otoglarym doly enzamlaşdyrylyp, olarda okuwçylara ilkinji zähmet enliklerini öwrenmäge ähli şertler döredilenler. Mektebiň gatlaryna ýylaçgany da gurulup, onu okuwçylar göýekinleri ösürip ýetişdirmekliň usullaryny öwrenýärler. Täze mektebiň içinde döwrap enzamlaşdyrylan sport zallarynyň ikisi bolup, olarda geçiljek sport şäherleri sağlaň berk bedenli, sagdyn ösüp, ulolmaklaryny şert döreder. Mektebiň ýanaş ýerleri bolsa, durly baň nahallardyr güller bilen abadanlaşdyrylypdyr. Täze mektebiň dawraly asylmagy obanyň ýaşaýjylarynyň bagtyar körpeleň, hormatly arkadagymyda bolan ýürek buýsunjunyň, çäksiz hoşallygynyň aýdyň alamatyny öwürli. Altın güýdüň 1-nji güni, ýagny 1-nji sentýabrda Türkmenistanyň okuw mekdepleriniň ählisinde täze 2020-2021-nji okuw ýylynyň başlanýanyny alamatlandyran ilkinji jaň ýanlany. Täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli Ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap, Mary welaýatlaryna geçirilen bayramçylyk çäreleri şatlyk şowkuny beslendi. Türkmenistan bir taraplyň mekany ady bilen ilkinji sapaklar geçirildi. Bilimler we talip ýaşarynyň davralary ýurdumyň sebitlerine de giňden ýaýbanlanyrly. Ähli çäreler belenilen maksatnamalary boýunça ýokary ruhy bilen geçirildi. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň dörejlikli zähmet çekmek üçin ähli şertler düredilýär. Hormatly prezidentiň bilim siýasatynyň esasy maksady ýurdumyň her bir raýat üçin bilim almagyň elýeterli bolmagyny gadanmakdan, her bir adamyň bilim mawaty öz ukybyny, zekinini dogry ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaratdyr. Häzirki wagtda özleriniň köpürli zekinlerini hem ukyplaryny ýüze çykarma wagtda Türkmenistanyň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu urda görülýän toplumlaryň şäherleri ilkinji nowatda netijeli hem dogry derejeli okuw terbiýeçiligi işi, sadaşykly ösün ýaş nesli, hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri üpçün etmäge gönükdirlenir. Geljekde ýaşamyzy edýdi watanymyza täze belentlikler çykarmalary. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri ýurdumyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýanyny alamatlanýar. Şoly ösüşler bolsa bilimiň we dörejilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, almy teknik täzeliklerin ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilýär. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş nesli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esasyny terbiýelemek, hormatly prezidentiň ýol başlygyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne amal aşyrýan giň möçürli özgertmeleň esasy uğurlarynyň biridir. Bu ulgamda özgertmeleň üstünlikli amal aşyrylmagy, okutmagyň öňde barjy usullaryny giňden ulanmak, ýaşlarda döwrüp hüner enliklerini kemale getirmek, ýokary hünerli işgärler taýýarlamak bilen baglanşykydyr. Davrada gatnaşyjylar ýurdumyň bilim ulgamyny özgertmek, garaşy döwletimizde hemme taraplaryny ösürmekde uly ähmiýete eýedigini gatap, hormatly prezident bu da ösüp gelýän nesil barada ýadygsy alady diýeni üçin tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Buğday kişini guramaçylykly hem öz wagtyny geçirmek, paýta ýygyň möwsümine ykjam taýýarlyk görmek, ulgamlary gyş möwsümine talaba laýyk taýýarlamak, ýangyn howpsuzlygynyň üçin edilmegini gadanmak, ýurdumyň ilatyny öz toprağymyzda öňürleýän önümler bilen ygtybarly üçin etmek, hormatly prezidentiň öňde goýan ilkinji nowatdaky güýdepelerdir. Ýurdumyň Ahal, Balkan, Daşowuz, Lewap hemde Mary welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentiň 31-nji awgustda
başçysy sanly video aratnaşy arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ýollary kesetlendi. Maslahatlar aýratyn ýokary iş ýeňleri bilen tapawutlandy. Maslahatlarda çıkıp geplen adamlar hormaty prezidentimizin sany video aratnaşy arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini şunyň baş wezipeleri hökmünde häsiýetlendirdiler. O Senat toplamyny Türkmenistan bir taraply mekaniýalynyň galy kişini ýokary hil derejesinde we öz möhletine geçirmegiň, her bir işi ýürüte meýilnama laýyklykda ýerine ýetirmegiň, tohumlyk buğdaýy talaba laýyk taýýarlamagyň, sürüm tekizleme işlerini göwnüje geçirmegiň, suw serişdelerinden netijeli peýdalanmagyň möhümdigi belenildi. Gowaçylary ýokary derejede ýydak etmegiň, ekinleri ziýankeşlerden ygtybarly gorumagyň, gök we bagça ekinleriniň ýer almanyň bol hasylyny kemale getirmegiň, paýta ýygmyna akşam taýýarlyk görmegiň wezipeleri barada da maslahatlarda jekmejik gurrun edildi. Şeýle maslahatlarda malaçylyk pudugyny ösdürmegiň wezipelerine de üns şekilli. Gyş döwrü üçin o timlik ähtiýaçlaryň wezipelerini ünsvermek bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar işleriň häzirki ýagdaýyna giňişleýin seljelme berdiler. Hemde bu wagtda öňde durýan wezipeler kesitlediler. Şalynyň gant şugunlarynyň bol hasylyny kemale getirmek boýunça alınıp berilen işler we öňde durýan wezipeler hakynda da maslahatlarda giňişleýin gurrun edildi. Maslahatlarda ýanyn howpsuzlyk düzgünlerini pogta berjay etmek boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de üns şekilli. Owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişi, ykdysadyň ähli ulgamlaryna meýilnamalaryň berjay edilişi dogrusyny aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar milli lejirmiň bu wagtda ähli şertlere döredip berýäni üns çekdiler. Maslahatlarda garaşdyrmamyň 29 ýyllyk, baky taraplarymyň 25 ýyllyk şany senelerine akşam taýýarlyk görmek boýunça öňde durýan wezipeleri de üns çekildi. Maslahatda gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň adyna hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şugun ýurdumyzyň ähli künjeklerini hemde paýtagtymyzda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümizin rahatlygy atly bir aýlyga badalga berildi. Milli liderimiziň başlanýy esasynda her ýyla geçirilmegi asylly däwe urlan bir aýlyň şäklaryny ýol hereketiniň howpsuzlygy bilen baglanyşykly ähmiýetli çäreler geçirilýär. Muň özi ýurdumyzyň her bir raýatynyň bir möhüm ýagdaýy bolan şahsy jogapkärçiligini ýokarlanýar. Ýurdumyzyň içeri işler ministrligine ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümizin rahatlygy adydan geçirilýän bir aýlyk münasibetli ýürütme maksatnama işlenip taýýarlandy. Şeýlelikde ministrligiň ähli düzümleri ýurdumyzda arkada prezident mantalaty bilen geçirilýän bir aýlygyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üçin edilmegine münasip goşuntyny goşýarlar. Bir aýlygyň dowamyna ýerine ýetirmeli işleň meýilnamasyna laýyklygy polisiýa işgärleriniň aýratynam polisiýanyň ýol güdüçüligi gullugynyň işgärleriniň gatnaşmagyna maksatnamalaryň şäherleri durmuşa geçirilýär. Meýilnamanyň şäherlerini velosipedli düzümlüň işi ýoly goýuldy. Ma'lum bolýar her ýylyň sentýabr aýyna geçirilýän bir aýlyk ýol hereketi howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, şeýle-de ýurdumyzda şol sany paýtagtymyzda ekologiýa awadançylygynyň berkitilmegine gönükdirlendir. Şeýlelikde velosipedli güdüçülük toparlarynyň işiniň ýoly goýulmagy bu urda durmuşa geçirilýän şäherleriň ekologiýa tarapyna möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Ýol hereketiniň kadalarynyň berk-berjay edilmegi ýol uluw hadisalarynyň öňüne almakda möhüm bolup durýar. Şunun bilen baglykda bu urda degişli wagt netihat şäherleriniň ýygydarly gurulmagy bir aýlygyň netijeli häýeti eýe bolmagyny şertlendirýär. Şol wagtyň özüni ýurdumyň ähli künjeklerini ýollarda özüň alyp barmagyň ýokary medeniýetini wagt etmek şäherlerine uly ünsverliýär. Şeýlelikde ýol hereketine dahilli her bir adamyň umumy howpsuzlygy üçin şahsy jogapkärçilik çekýändigini düşünmegi wajyp bolup durýar. Mundan başga bir aýlyň çäklerini ulug ýollarynyň ýerasty kemem ýerüstü geçirgileriniň talaba laýyk peýdalanmagy, sürüjülen kemem ýolçylaryň sadaşlyk hereketi üpçün etmäge bolan gatnaşygy bilen baglanyşykly meselelere zerur ähmiýet berilýär. Şeýle jemgyçilik idaralaryna geçirilýän wagt netihat işlerini uluglar dolanurlaryna, ýolçylaryň ýoluny geçenlerini üns bermegi wajyp bolan düzgünler barada giňişleýini düşündiriş berilýär. Häzirki döwürde gönnün güni arkada prezidentiň taýýarlaty bilen ýurdumyň ähli künjeklerini ýyl ýurt bähwetli giňmeçörli şäherleri durmuşa geçirmek asyrly ýörelge öwrüli. Şeýlelikde döwlet başçylygynyň ýol başçylygynda ýurdumyzda inni bir neçe ýyl bäri geçirilýän ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümizin rahatlygy atly bir aýlyk halkyma tarapyndan giň gollugy eýe boldy. Muň özi milli liderimiň ýol başçylygyna döwlet adam üçin ürdiýän şygary baş ýörelgeden ýani döwlet syýasatynyň halkymyň bagtyýar durmuşyny, ýurdumyň awadançylygyny hemem asyrly ýörelgeden ruwaj almagyna gönükdirilýändiginiň nowatdaky subutnamasydyr.
Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtaht Maşgabatda 1-nji sentýabrda saat 20-den 2-nji sentýabrda saat 20-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışýaram. Balkan vilayatyna Alkemburtly howa bolup Demirgazyk Gunmatardan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 20-25 gradus gündüzüne 31-36 gradus. Kenar taraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna Alkemburtly howa bolup Demirgazyk Gunmatardan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 17-22 gradus gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Mar vilayatyna Alkemburtly howa bolup Demirgazyk Gunmatardan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 16-21 gradus gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Lewak vilayatyna Alkemburtly howa bolup Demirgazyk Gunmatardan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 16-21 gradus gündüzüne 30-35 gradus maýl bolar. Daşoğlu vilayatyna Alkemburtly howa bolup Demirgazyk Gunmatardan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 15-20 gradus gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Paýtaht Maşgabatda az bulutly howa bolup Demirgazyk Gunmatardan teleskonto 9-11 metr ýetýän şemal usar. Howa gijetine 18-20 gradus gündüzüne 32-34 gradus maýl bolar. Ýurdumda boýunça sentýabr aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň gowşuk täsirli bolmany araşdyrýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozun bölüşikleriniň möçöriniň qadadan 20 köterim artmak bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetiren oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehman ileşer, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşime jemleýär. Berkalar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ata watanymy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür etsenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edileşer.